Noçnoý çat bolýar, noçnoý çat bolanda diňe zat etmeli. Bolýar. 50 sany priz, 50 sany saýlap aljak. I efir gulplajak. Ony häzir aýtjak ýa ýöne soňrarak aýtjak. Sagat alta çenli, alta çenli ýatmaýanlara degişli. Saýlap alýan i normalny nomerama sms ýazýaňyz, oňa görä alýan. Şu wagt 20 sany Gyzlardan bar. 35 sanam oglanlardan bar. Duşa duşa ýazýar. Men aman, men ýatamok diýýär. Bolýa duşa duşa. Senem dobawit eder. Normalny imoma ýazmaly.